Benim şunki hoş niyetli programmamdan bariyalar oğur tapar kurban mezba bilen gülelik dön mezba. Şeyde Türkmenistan'ın Milli Teleradyo Kampanyası'nın diktatörleri Kadir Atabayev bilen Kuvat Taparov. Yanılan diyarıma adlı televizyatlışı Taparımına Türkmen maşimizin göz başlığına batlık hem önemli kadındır bilen öňe barýan ýedin ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň 2 ýyllyk toýuna başlanýar. Benim şunki konsertimde Türkmenistanyň prezidenti bizim hormatly prezidentimiz Taparımra Türkmen maşim öýlen gatnaşýar.
Owans Oscar'ın ol zelki bilen Nowul diyen Türkmen halk aydın ayıp berer. Soňra bayram budaynalar hasabyna gil ogamyň leýlekden aýdyn aýdyp berer. Owans Oscar'ın Aradilli Durdiyev 10, Kırdık Murat Akif 10, Devlet Çağrıyev 10, Yargıl Aşirov 10, Toyguli Cebbarov 10, Öğleli Tekeyev 10, Amanove Kaparov 10, Gülşirin Alizanova 10, Bayram Durdu Kudaynazarov 10, Aydoğdu Kurbanov 10, Leyla Şadurdiyeva 10, Muhammed Kerimov 10, Nuriyavdi Tokayev 10, Esmen Mecurdekov 10, Atabay Sarıguliyev 10 mal. Sarınsaydım Çeykon Skotkarım. Elbette. Kırıyım.
Güllarının aydı bağım biridir. Aydı baksanım narının kurban olanına biledine sökeriz. Duam
Hayır olsa yarısını şeydi, birine vermedi. Yok yok, yarış değil yanlar, yarış oluyor. Yoldaşlar bunu eğitlerle. Şuların bu çıkım acayip bildim. Acayip aydınçı. Öğlerim ol düşünüyor onların. Halkın içinde onlar ulu feyyudun kadın törönler. Götün gülüm, tüvülemi, ağımrak dip bir aydınçıyımız var. Derdi geldi diye, gelinimrak kurban diye. Yine şöyle. Üçüsüm öğlerimizde ayı oturacaklar. Yöne. Onun evinin birincilik alan yandı. Aman hadi. Gün elde var. Devletlerin yüreğinde var yoldaşlar. Yine de yarısın şeydi. Bilmeyen mutluya. Endi din elati, din kabak geri gelip koştu. Onu yenicilerimizi ilan etmek. Levap velayetinin bilbili, dağıtır, kurbanı. Bir gün elini bağlanıyor. Hepsinden bereket var. Halkından kalkacak. Aşkabat şehrinin acayip ayrımcı, tere, habıkanı. Sevgili Prezidentimiz Zafarmat Türkmenbaşı'yı ayda oturfak etken 2 yıl garaşsızlık, 2 yıl garaşsızlıkta sizin halka veren, şu halkı şu durmuşa getiren sizin şu siyasetini bir ehli hem edilen işleri dine sizin yol başlığınızda, sizin alıp barayan siyasetınızda, sizin işiniz deyip bir aydiyar. Şoň üçin men Mar vilayetinde da bütün Mar şäheriniň ähli vilayetiň etrafından halkym gatnaşyp size tabaratayız, gat minnetdar boldular. Sizin başta durup, bizim devletimizin başında durup, şunu yani aydım, sağ, hemme Türkmen devletinin ähli halkyny bir çeşitlendirip, sizi kovunup, sizin karşınızda bir çeşitlenip, Mar vilayetinin halkı, ilmidama aydımçı, sağ, bir halk, şoň üçin sizi kovunuya tabaratayız, sizin tavrınızda ömrümüz uzak bolsun, canınız sağ bolsun, şu Mar vilayetinin halkı, ilmidama sizin karşınızda, ne farklı bolsa, şu täze sizin iň sowky garaşsyzlygyň bir siyaseti olan pul çalışma siyasetini Mar vilayeti ýam taýýa tabaratayız. Şoň üçin hiç ýeri gurulmady, umut geçirdiğiniz umut edýär, ilmidama sizi kovunuya, sizi dayanýar, sizi begenýär. Şoň üçin Mar vilayetine işler olan üçüsüm o neticeler kazandılar. Onun bizine sizin alıp barayan siyasetini deyip düşünýär. Sağ olun tabaratayız. Tabaratayız'ın portretini konuşacak olunları. Yurda devlet gelir olsa bağışlayan oda verir diye.
Mehmet Ulema Türkmen devletini devletkeleri bizim hormatly prezident Sabir Ataýew baýy ýolbaşçylygy bilen şul aýdymçylyň şul ýaş talantlyň hiç kimden beraýat bolýar. Älim bolsa bir adam ki bolýa bir nemere bolýa hemmeden atowaýt hemmeden şahatdan hemmeden sizin hemmenizi süýenişiz bilen mutlaýan. Gelecekte de şu yankı analitik inşallah dünyanın şuralık tribunlarına çıkışıp hem yerde Türkmen devletini ağlıyor, Türkmen devletini bizim başımızı vasf edip dünyanın hem yerine çıkış etmeye adalı koyuyor. Ağlulayet aşavat, ama ağlulayet ne diye ben ikide de uyar koydum, içine gamada koydum koşuyor. Recep Kant. Vakitinin adına varamazdan. Dünya siyasetine koşulup yürün vaatına, ün şeyde güler yüzde aydınçılarını dinlemeye verilmeyi. Şunların güler yüzün görüp şunlara degenini biliyor mu? Yürüyüşüyle bağlı. Yürüyüşüyle bilişiyle bulakan bağlı. Üç şeyde şahatlıklı gününe yine de o şahatlıklı var. Türkmen televizyonunun dipleri Kadir Atabayev'a. Şimdi Türkmen televizyonunun rejisörü Atabayev'a Türkmenistan halkının büyük şahane Recep Kant. Hormatly barmagataş, adyrly ýoldaşlar, ýani aýyga jykat dogry aýtdy, şuwunky şadlyk, şuwunky toý, diňe tagarrat ataýsyn alyp barýan, şuwunky paragatçylykly aduda ýa-da ýetagyny döwletdäki ägirge hökümdürýän adudalyk älikde hökümdürýän diňişliň netijesinde şuwunky şeýle ýygnaşyp, şeýle toýdy, toýdy şeýle aýlamaýtmak, emmenden dinlemek meýter etdi. Men aýtjak bolýan, ödüşi kelmişinde Türkmen her bir günne zabarma taýsyň ýolbaşçylygyna toýurly, emmenden geçip gelýän 2 ýyl Karaşlygyň 2 ýyllyk bayramçylygy bilen jana gutlamaga, mundan meýlerim ähli Türkmeniň öýünde toý bolsun, aýdymçylygymyzdan mudança toýlamagy aýtdym. Zabarmat ataýsyn mudançylar ýa toýlarda aýdym dinläp, bizi uwandyr baramyzda turdun, emmegi ýene bir gözük üstüne gardy edýän. Hemde bir kişi tawat aýdymçylara gowşurma magrup berdi. Merhaban, sevgili prezidentimiz Sabir Türkmen Naşi. Aýdy otursak etken 2 ýyl garaşsyzlyk, 2 ýyl garaşsyzlykda sizin halka beren, şu halky şu durmuşa getiren sizin şu siyasatyny bir ähli hemme edilen işlerine sizin ýolbaşçylygyňyzda, sizin alyp barýan siýasatyňyzda, sizin işiňiz diýip bir aýdýar. Şoň üçin men Mar vilayatynda da bütün Mar şäheriniň ähli vilayatlaryň etraplaryň halkyň gatnaşyp, size Sabir Ataýew gat minnetdar boldular. Sizin başda durup, bizim döwletimiziň başynda durup, şunu ýaly aýdym,
hemme Türkmen döwletiniň ähli halkyny bir çeşitlendirip, sizi gowunup, sizin kaşınızda bir çeşitlenip, Mara vilayetinin halkı ilmi dama aydımçı sağ bir halk. Şoň üçin sizi gowunya tabratayç, sizin taglynızda ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sağ bolsun. Şu Mara vilayetinin halkı ilmi dama sizin kaşınızda. Ne farlyk bolsa, şu täze sizin iň sowky garaşdyrdygyň bir siýasaty olam, pul çalışma siýasatyny Mara vilayeti ýam taýýa tabratayç. Şoň üçin hiç ýeri bulundy, umut geçirdiğiniz ümit edýär, ilmi dama sizi gowunýar, sizi dayanýar, sizi begenýär. Şoň üçin Mara vilayetine işler olan üçüsem o netijeler kazandılar.